Gepleyer Azatlyk Radiosu ses habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Aşgabatyň edara karhanalarynyn käbiri öz işgärlerinden suw üçin tölegleri öňünden almak üçin öz boluşly bir usuly oýlap tapypdyr. Azatlyk Radiosynyň Aşgabatdaky habarçysynyň sözlerine görä, hususan da Aşgabat Agyz Suw Edarasynyň işgärlerine olar suw üçin töleg töleýänçe mart aýynyň aýlyklaryny bermekden ýüz öwrüpdirler. Wada kanalyň işgärleri mart aýy üçin ne avans ne de aýlyk alyp bilipdir. Aprel aýynyň başynda bolsa olardan avans almak üçin hasap bölümine 50 manat tapşyrmagy talap etdiler. Bolmasa avansyň berilmejegini duýdurdylar. Bu suw tölegi birinji çärek üçin olar tölegiň ulanylan möçberden artyk bolan ýagdaýynda olsun gaýtadan hasaplanar diýip Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy Aşgabat Agyz Suw Edarasynyň işgärlerine salgylanyp 8 aprelde habar berdi. Onuň sözlerine görä işgärleriň ençemesinde pul bolman soň olar indi aljak aýlygynyň hasabyna karz alyp iş ýerinde talap edilýän puly tölemeli bolupdyr. Emma olara kwitansiýa berilmändir. Wada berilen aýlyk hem hasaplaryna geçirilmändir. Olara kwitansiýa bermediler, avans hem tölemediler, adamlar garaşýarlar diýip Azatlyň habarçysy aýdýar. Azatlyk Radiosynyň Aşgabadagy Suw Edarasynyň özünden maglumat almak synanşygy häzirlikçe başa barmady. Türkmenistanda büdjet işgärleriniň zähmet haklaryndan dürli maksatlar üçin pul saklamak tejribesi ýyllar boýy dowam etdirilýär. Edara karhanalaryň işgärleri hususan da köçe arasaçylygy, bag ekmek we iýletmek, döwlet medeniýetine awuna bolmak köpçülikliň çäreleri goşan goşmak üçin ýygydirlik häsiýetde öz aýlyklaryndan töleg edip gelýärler. Türkmen häkimetleri ýurt 25 ýylyň dowamında ilata belli bir derejede muht berilen suw, gaz we elektrik togy tölegli edilen soň ilatdan tölegleri almak boýunça dürli usullary ulanyp gelýär. Soňky ýyllarda büdjet işgärlerinden öz öýlerinde harj edilen suwy, gazy hasaplaýjy gurallaryň oturdulanlygyny subut etmek üçin resmi namalary we suratlary getirmek talap edilipdi. Ýaşaýjylaryň bergisi sebäpli olaryň togy, suwy, gazy kesilipdi. Türkmen hökümeti ilatyň durmuş derejesiniň barha ýokurlanýanlygyny, zähmet haklarynyň, pensiýalaryň we sosial tölegleriň ýylda 10% göterilýänligini ýyllar boýy eglan edip gelýär. Şol bir wagtda ýurtda aýlyklar, pensiýalar wagtal giýikdirilýär. Döwlet tarapyndan bank kartlaryna geçirilýän aýlyk we pensiýa pullaryny naklaşdyrmakda ilat köpçüligi ýygyderlik kynçylyk çekýär. Türkmenistanda işsizligiň derejesi barada resmi statistika köpçülige ma'lum edilmeýär. Garaşy çeşmeleriň maglumatlarynda bolsa işsizligiň 60% çemmesidigi habar berilýär. Üstesine soňky 1 ýyldan gowrak döwrüň dowamında Türkmenistanyň ilaty durmuşyň çürtke kymmatlamagy, azyk gytçylygy şol sanda çörek we un ýetmezçiligi bilen ýüzbe ýüz bolup gelýär.